Salam gadyrly mähriban ildeşlerim we aziz musulman doganlarym! Elbetde, bu ýetip gelen Gurban baýramlaryňyzy tüýs ýüregimden hemmeleriňize gutly mübarek bolsun aýdyp bu aýdymy takdim etýorin. Hajy Aly Mygyjak sesinde bu gazaly diňläp lezzet alyň mähriban diňleýjiler! Elbetde ýaş istidatly şaýyrymyz Inaýatulla Hümmetiň şiiri bilen okaýos. Eý Allahym azatlyk gelsin gurbanlyk bilen ilime şadyýanlyk gelsin gurbanlyk bilen dilegim şul el serip dergahyňdan subhy şam ynsan köňlüne hoşluk gelsin gurbanlyk bilen Assalamualeýkum mähriban türkmen ildaşlar men Ynaýatulla Hümmet Hümmet Hajy ogly Balh welaýatyna degişli Şordepe wulçuwarlygynyň Çopbaş obasyndan bolýan. Ýetip gelen Gurban baýramyňyz gutly bolsun! Hemmeleriňiziň Gurban baýramlaryňyz gutly mübarek azizlerim. Ey Allah'ım azatlık gelsin kurbanlık bilen İleme şadiyanlık gelsin kurbanlık bilen İleme şadiyanlık gelsin kurbanlık bilen Dilegim şul el serep dergahinden subh şam İnsan köňlüne hoşluk gelsin kurbanlık bilen İnsan köňlüne hoşluk gelsin kurbanlık bilen Ey Allah'ım azatlık gelsin kurbanlık bilen. Türkmen Radio. Her hoşluk gelse gelsin Gelmesin gam gussalar Adat bolsun ildeşim Her näme iş etseler bes gerek parahatlyk Gelsin gurbanlyk bilen Gelsin gurbanlyk bilen Ey Allahym azatlyk Gelsin gurbanlyk bilen Ey Allahym azatlyk Gelsin gurbanlyk bilen. Meniň arzuw-armanym Ildeşim hoş bolsa bes Gutlaşyp haýt baýramy Gamlardan daş bolsa bes Azatlygy bir men däl, hemmeler eder höwes Bu arzuwlar höwesler gelsin gurbanlyk bilen Bu arzuwlar höwesler gelsin gurbanlyk bilen Eý Allahym azatlyk gelsin gurbanlyk bilen. Gutly bolsun gurbanlyk Ýöreňler gülüp oýnap Uruş janjal gerek däl Galar hemmeler ýaýnap Gurbanlyk göç diýsinler Gamsyz diş bile çeýnäp Azatlyk günler gelsin Indi gurbanlyk bilen Azatlyk günler gelsin Indi gurbanlyk bilen Eý Allahym azatlyk gelsin gurbanlyk bilen. Zyýarata gidenler Ederler dua dilek Aýdar enaýat himmet Azatlyk hemmä gerek Eger azatlyk bolsa asuda ýaşar ýürek Eý Allahym azatlyk gelsin gurbanlyk bilen Eý Allahym azatlyk gelsin gurbanlyk bilen Eger azatlyk bolsa asuda ýaşar ýürek Eý Allahym azatlyk gelsin gurbanlyk bilen Eý Allahym azatlyk gelsin gurbanlyk bilen Eý Allahym azatlyk gelsin gurbanlyk bilen Ilime şadyýanlyk gelsin gurbanlyk bilen Ilime şadyýanlyk gelsin gurbanlyk bilen Dilegim şul el serip dergahyňdan subhy şam Ynsan köňlüne hoşluk gelsin gurbanlyk bilen Ynsan köňlüne hoşluk gelsin gurbanlyk bilen Ynsan köňlüne hoşluk gelsin gurbanlyk bilen Eý Allahym dilegim gelsin gurbanlyk bilen.